Salam, mehriban doğanlar, mehriban dostlar. Menin kanalyma geleniňiz üçin size minnetdarlyk bildirýän. Beýik Allahdan, sizin her biriňizde adamlardan mahsus ähli gowluklary dilek edýän. Bugün men size türkmen milli nahary bolan gatykly aş naharyny bişirip görkezýän gelýär. Bu nahar biziň Balkanawat türkmen maşy sewitlerimizde ýörgünli gadymdan gelýän nahardyr. Şimdi adyny gysgaldyp gatyklaşdyrýar. Toýlarymyzda, bayramlarymyzda, Qurban bayramyna bu nahar hükmän bişirilýär. Gatyklaş üçin malyň şünkli eti gaty gowy gelişýär. Ilki etimizi gazana salýar we üstüne sowuk suw goýar. Biraz dudak yarıp, şimdi güýçli ýan otda kapagyny çalarak açyp goýup gaýnadýar. Nahar gaýnandan soňra ýüzüne köpük emeli gelýär. Nahary köpükden hükmän gowy edip arassalamaly. Inni bolsa, oňuňyk dogrulan bir düýp soğan atýarym. Şimdi kapagyny ýapyp, ýuwaş ýanýan otda 2 sagat dogalay gaýnadýarym. Ne 2 sagat bolup barýar. Etimiz bişdi, nahar tagamyna geldi. Inni tuýsyny goýbermeli. Ýöne tuýyny goýmakam naharyň çorbasyny ine şu möçberde birazajyk alyp goýýan. Tuýyny arasaladym, ýuwdym, ine nahara goýýar. Indi ýuwaş ýanýan otda gapagyny ýapyp, tuýyny ýarym sagat içemesi gaýnatmaly. Arasyna hükmän gaýyp durmaly. Ne tuýmydym ýarym sagatdan köpräk wagt gaýnady, bişdi. Inni helki alyp goýan, nahardan alyp goýan çorban da sowdy. Inni şu çorba birazajyk un goşup, durt garma diýaly süt görünüşine gelýänçe uny çalmaly. Şimdi nahara goşmaly. Un bişirýäli 3-4 minut gaýnatmaly. Ondan sonra naharyň duduny görüp dogurlap bilersiňiz. Mehribanlar, men size dudy azyrak ulanmagy maslahat berýärim. Sebäbi doktorlaryň, alymlaryň aýtmagyna görä, dud adam organizmi üçin gaty ziýanlydyr. Onu ak zehir dip adlandırýarlar. Aslında adam organizmi duýsuz iýmek üçin yaratlanmış. Wagtyň geçmegi bilen adamlar duýd bilen iýmitleriň has tagamly bolýanlygyny duýupdyrlar, bilipdirler, hemde duýdy ulanmaga başlapdyrlar. Duýdy indi getipdirler. Ne? Inni salmady goşýar. Gatyk goşsaňyzdan bolar, ýöne gatyk goşjak bolsaňyz, ilki naharyň aşagyny söndürüp, ondan sonra bireriňiz bilen gatygy goşup, bireriňiz bilen garyp durmaly. Şeýleňiz gatyk kesilmez. Çal goşanda, çal bilen birazajyk gaýnatmaly bolýar. Ine nahar çal bilen hem gaýnady.
Ne olsa kırgıçtan geçirilen sarımsak koşuyar. Aşağın olsa öçürüyer. Şimdi nahar demin alyança 4-5 minut koyar. Ne mehribanlar. Naharımdan tayar. Sizin pişirip görün. Katı, yoqumly, gowy nahar. Bu naharı ähli ýaşdaky adamlar çağlaram, garalaram katı gowy görýärler. Ne görüşmek ýaly iti de gowy bişipdir. Mehriban doganlar, mehriban dostlar, işteňiz açyk bolsun. Ýaxşy günlerde duguşýançak, hoş, sag bolun. Goý beýik bir var, siziň her biriňiz öz penasyny aman saklasyn.